Oho. Maraşa ne? Olmayan da sen sağ mı? Ay tuğlam görünüyor mu? Vay bu kaşıl yok zat götürünü bir yerden pul tutuyan aydı. Özünün içeri işten ama pullu zaydın mı da mı? Men bara sevgilimden alyan. Kıyılardan. Söyleme. Bize nasıl üşüyemiz var pul veren o? Öyle değil mi? Doğru. Sen birazcık bara. Sen gurur bırak. Sen o sevgilinin yanına baranda birinci neyme da. Romantika bilen başlayıp onun arkasından var yanında onun gözlerini şu elin bilen tut. Şeydik bara onun ayran bol. Bu romantikanın başlangıcı. Ondan sonra ereye bakarsan pul vara ver ya. Kakra yanına var ya ne? Romantikadan başlayın da ben. Öyle havalaşır. Tamam. Hem Muratcan pulunu tordu mu? Yine toy toy toy, bugün bizde toy, yakınlar tanışlar gelin. Ama 5 minutda ne yapılyasın özüm anladın da. O men näme etmelindi? Qaytmaly, men düşünmedim la. Yom, sen otur ver. Ana qaydanda ne açar. Çıralara, üşüştür peşlere seyret qaydardın da gayra. Assalamu alaykum amca. Aleyküm selam. Oğlum amca. Kıl futbol kayman adam ma kökşü. Ana geri amen ana täzelikler gel. Gel bir mutur. Ana 220 manat. Bundan nardan nara mayone sen bayağı da örneğin de bayağı örneğin de. Sen kıymatlar alman. Savur. Şular gören. Ana balaram täzelikler. Ömür geyip görmeli mi için? Görürüz halka. Oy bro. Gel am. Yürü amraz makka. Ne mi? Yok am eşiklen çalışmalısın ha. Ha ben de öyle seni saçıp vereyim kavat. Bu makarası. Tabii ya. Amcan. Layacak koltura. Gıs yani alak. Yok ağam özüne dikilen yani yaman olacak tırtır. Men bana bir magadinle sual ikkeleyim gayra. Nasıl bu ağam bir oturma. Ağam özümü çireyim mi? Yo enim öldüm içerim. Niyetin şu içine girme o diyen bir Yok ağam. kanas. Yo ta olayım tanrı yakın. Doğru lan ağam sonra. Men aptege dikkat ettim ara parastamol almak için. Nereden satastaydı? Ayten bakına tapar mı? Kardeş sen ne ettin? Ay bu koğuş görecek oğlum benim koğuş. Bara koğuş var. Ne sun razme ulra idil şu görünüşü. İdil şu Hiç askere, ha. yuttum elle sun ulfi. Bir mut beni sıkıladı. 40 bir mut sıkıladı. Gayret edin. Ne ağam can yankı koğuşun kırasmıyor. Ha? Ay benim parastamolun yok mu? Yok paracetamol yok. Yine Cihun style help. Klientlerin boş gidenim yoktur ağam. Banan var öyle yaksın. Ağam. Sunut işgärleri gabatlaşanlar. Dün sen yanında duranlar var ha. Aha. Ana solar men gönlüme yaramadı. Näme olar sana bir zat diýdimi? Yok gönü prost olar canım almadı. Oğlum dostum, canın sağ mı sen? Goy, yür bile yöräli deň. Serdar, şuna bolşun bir kilik gey. Öýlenmeli dost. Wagt boldy çen. Assalamu alaykum, hormatly kardeşim. Wa aleykümselam biziň Mara vilayatynyň gelen hormatly iýleşmek. Hormatly kardeşim, günüňiz hayırlı bolsun. Görünme, ören şad. Menim seni görenme öýrenşäm. Seni we agzybir maşgalaňyz bir jem bolup, nisip boldy. Şul aýyň 32-sine toýa çagyrýar. Nesip bolsa dostum, inşallah gelir. Sen apyňyzy diňe toy diýip gakal. Uy, ýöne Serdarja. Şu toyda bakşylardan içe haýstym. Dostum aýdym. Hökman goýýarsyňlar. Hukman dostum. Dinleşen dostum. Aydın bolsun. O dostum, gowy janyň sagmy. Gowdat. O may dostum, işler janyň sagmy. Gowdat, gowy ritm dömer. Torçu gencelemen qahar gelýän bolsa aýtjak şunu. İlki bilen aýdaýyn bişirýän zatlaryňda sözüm ýok. Eliňde emeňde saglyk da ýöne bişirýän zatlarynyň stili şo bir görnüşdi. Ya tegelek tortlary bişirýän ya da bir korobkanyň içine näme dip üstüne şokolad goýup bişirýän, dogry dämi? Indi meselem
Men ädir naşlor ýaly bir zat iyjek bolsam elime çemedanymı almaly, başga ýerlere gitmeli häzir. Daşary ýurtlara gitmeli men şol ýaly iyjek bolsam. Endi men diýjek bolýanym, diňe tegelek tortlar ýa-da bir karobkanyň içinde bir zatlar däli, üt-göşük şolara meňdeş desertlar ýasasaňyz näme hilek bolar. Sebäbi bizim Türkmenistanymyzda bir belli desertçiler var. Ýöne pişirýän atlaňyz şo bir zatlar. Ondan bari TikTok'ta gyrlyp reklam edýäňiz bir-biriňiň üstünde oklaşyp. Ýöne görnüşleriňiz şo bir görnüş. Tabay barlak görülen ütködüp. Doğru. Sonra ütköşük bir zatlar pişirelim ki biz desertçilerin dadyny bilelim, gudratyny bilelim. Okey? Zakavette bir tat yerli. Aksan, gel bari. Alga gelsene diýem de alga. Men ne algamam mümkin yok. Bak endi solam yok. Alas. Ne günün köp görýänmi? Yok. Bunu ben köp göremok kilen köp görýän. Saylar dozum saylar. Bana free bilen cheeseburger bere. Maňa da double burger, двойной. Olmaz, dıvay ne oyun mesela. Sen doyup olmayan adam tuğulma. Dıvay ne oyun kimde? Dozum. Yara gözün görmeyen olmalı ya da takdim görmeyen olmalı. Düşünüyor Öyle ya da bakalım getirenler. Orada maňa da yapsan. Kahvanın kokusunu şagalıya vallahi ya. Adamlar ya. Tavsiyem skus kalmandır ya adamlarda. Buna da simpatişli olan neymiş yapar. Hey bu arada. Ene nähwanlar kamasy bilen agalamyz şeýle. Ene kamas centerda ya yok banka geldim mi bank işim düştü mü ne Türkmenistan bank bağımında şu tayyip geldim ağaç ortadan ya kofi şek ortadan ene yaprak dönür yerleşen yerime ait geçen burada tanım uğruna edil bir mütarip uğruna kamas center var şeklinde mağlayım ne Türkmenistan bank burger yiyecekme burgerlerin türlü oranışları var yok dönür yesem eliyadiyam dönürlerin türlü oranışları var yok men ağaçta edin ya Tuzun olmayan sammoyla giden fulunum türlü görünüşler var. Adam nomerlerini aşağıdan belirleyip geçen yaprak döner size karışıyor. Öydäki çekmede onuňa pul bardy. Hanşul? Sowdum. Samsyqnaý sen o. Onça pul näme sowýan? Özüme kızıl spoçka bilen suwup kaldym. Onun mandamy? Sen pikirlen bir sowýan puljak pulugy. Şu onun manda sepçik bilen suwup kaldymmy? Instagram'a girsem bir gyza like basan ekeniň. Men ärim kime like basdy ha dip içine girip görsem, sen kommentariýasyna ýazypsyň. Men arzuwumdaky zat dip. Menem ärimin arzuwumdaky zat näme ka dip suraty seredip ýakynlaşdyrdym bolýan. Spoçka bilen sumka soň aldym. Ha bolmandyrmy? Yo, öýdäki gül ýalatysym. Sana sürpriz etjek bolup boldum ýakynda. Sürpriz etjek boldyňmy? Ha? Geçipdirmi? Wapşe gowatypdyr gül ýalak. Elimdäki näme? Geçmandyrmy? Yo, malaziýat Allah'dan toýma bersin. Sizem laýyk basy görýän o videomy urmak